Ähliňize salam. Gyzykyltymy kanalyna hoş geldiňiz. Ilki bilen videomuza başlamakka kanalyma agza almagy, like basmagy unutmam. Başladyk onda. Bugün size IntroP'ni işletmeyi görkezjek. Onun bir täze serveri. O serverini aşağıda belläp geçerin. Ne IntroP'nin настройки сейчас mana denisalidins.com denisqr принять. YouTube ini işlep dur. Video görünüze yaran bolsa kanalyma agza almagy we like basmagy unutmam. Videolarymı dostlaryňyza paýlaşsaňyz men sizden hoşal bolurdum. Sag bolňanda videomuza tomoşa ederiňiz üçin.